Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 23-nji iýul 2024-nji ýyl. Men şonu siz bilen bir gysgaça ýanky söhbetdeşlik etmekçi. Ol hem dün kardeşim saparagan eden, ýekelikde eden çykyşy bilen hatakygy eden teklibi bilen baglanyşykly. Bütün türkmen halkyna ýüzlenip bir näçe teklip aýtdy. Ine şu barada menem öz pikirimi şuýdy gysgaça aýtyp geçmekçi. Birinciden ya ilkinci aýdylmalar taparagan aýdan sözleri ya halka ediyen teklibi ya da gelen netijesi biz üçün ýagny Milli Halasy Komitetiň agzalary üçün ya da Gurju Mejlisiň agzalary üçün täzelik däl. Ýurtdaşlar, biz bu gurrunlary, bu ideýalary, bu edilmeli işleri öz aramyzda bir näçe wagtdan bäri gülleşip gelýär. Meclisde de, öz oturuşlarymyzda da, öz ara gurrundaşlykda da watana dolanmak ya watany ütgetmek ya watany azad etmek barada gurrunlar bizim günnelik aladymyz ya edip oturan işimiziň bir bölegi. Onuň üçin saparagy dün aýdan eden beýanaty ol bilim hakimy üçin bir ütgeç bolup gulaňyşdyran bolmagy mümkin ýöne bir hökmany bolaýmaly ya edilämeli işin netijesini alıp barjak çykyş diýip hasap edýän. Näme üçin? Biz soňky 4,5 million gowrak ýani şaýdan 5 ýyl bolýar da. Halkymyzyň öňüne çykyp şu emeden telewizionda diýen YouTube'dan çykyş edip halkymyzy düşündirip otur. Näme boldy? Geçmişde näme bar şu gün? Näme boljak bize gelecekde? Halk hökmünde, millet hökmünde bize näme garaşýar? Geleceğimiz barmy ýa-da ýokmy? Ene şu soraglar ene çogdamdan bir netije gelmeli wagty geldi. Aýdyp bir ýerde bir zat düşündirmeli boldy halkymyzy geçmişden şu günden gelecekden hemmeden aýan edildi. Nämeler bolup geçdi taryhda? Bizim halkymyzyň ykbalyny ýa döwletimiziň nämeler bolup geçip durşugun, nämeler bolup geçsek erteki gün. Şu zatlara şeýle aýdylyp berildi. Inni herekede ýa-da aýgytly herekede, netijeli herekede geçmegiň wagty ýa-da müddeti ýetdi. Ine şonum saparagy öz adyndan dün halkymyza teklip etdi. Haky barmy diýme? Elbetde haky bar. Saparagan ornuna şu Türkmenistanda ýaşaýan her bir adam öz watanyny ýa öz döwletini, öz ýurduny, öz halkyny bir wepalyk bilen ýa-da bir ıgrarlyk bilen hyzmat eden bolsa, etjek bolsa, şu sözleri her biri saýdyp bilerdi. Ýöne gynansadan halkymyzda ýerden ses çykýardy, halkymyzdan ses çykana köplenç halatda bolýar. Inni halka şu gün oýlanmagy, pikirlenmäge, herekede geçmäge mümkinçilik döredi. Innem özüm nähil mümkinçilik inni Türkmenistanyň gelejegi barmy ýa ýokmy diýilen soragy 100 gaýta ýa 100 euran berdiler, şoňa da jogap berildi. Olam inni halkymyzyň etjek, erteki gün etjek hereketleri bilen baglanyşykly. Biz ýa şu taýda bir jenaýatçy topary hakimiýet başyndan aýryp ornuny täze Türkmenistany ýöretjek we döretjek ýaşlar getirip goýmaly. Ýa-da biz millet hökmüni şu toprakdan we kartadan ýitip gitmeli. Ikiden bir başga bize ýol ýok diýip ýurtdaşlar näçe ýyl bar aýdyp gelýär. Belki düşünýänem badyr bu meselelere ýöne öz pikirini aýdyp bilenak. Halkyň köpüsi esasanam ýurdun içindekiler ýöne ýagda inştap gelip diýredi. Görüp otur. Hakimiýeti basyp alanlar Türkmen halkynyň haýyny bolup çykdylar hemmejigi. Biri ýok şu taýda halkyny ýurduny, milletini wah edip ýa ak yürekden borcuny ýetirmeli ýerine ýetirip işlejek döwlet ýol başynyň hiç birisi ýok. Soňky 20-30 ýylda menem göremek şular. Saparagy şu zatlar göz öňüne tutup dün eden çykyşyny üns berip bilmän bolsaňyz şu taýda eriş argaç bolup geçýän pikir şol.
Biz ýa-ni döwletimize, milletimize, toprağımyza, baýlygymyza eýel etmeli. Ya da şol döwletden, milletden, ýurtdan, halkdan el ýuwup, her bir adam oturan ýerine ya da peşmekal o döwletden bu döwlete nirde 5 ay artykmaz berilýär diýip ylgap bir ýerlerde de ýykylyp gömülip garmy. Bolly bize başa indi çykalgy ýok. Şonuň üçin Taparagan dünkeden çykyşyny bolşy ýaly, aýdyşy ýaly kabul edilse, şonu dogry bar, şonu da düşnükli bar. Düşünmeýänler üçin aýdýan men meni. Sebäp sonra beripdirler men ýany daňatandan uzaklygyny ýolla bolan soň şumalyga gelip durşum ýolla şol internetde güýçlemände ýan gelip şol seredip otyr kommentlerde ýazypdyrlar da Milli Halaset Komitetining agzalary Sapar ikliminiň eden çykyşynyň habary barmy ýa şola bilen lalaşykly edipmi diýip. Milli Halaset Komitetining agzalary, mejlis agzalary, geçici hökümetiň agzalary hemme şu gurun bir döwürden märetip gelýär. Onun üçin bu taýda bu meselede bizde hiç bir düşünüksiz zat ýok. Şonu ya olgun ne baýdynyň şeptine geçti bir ay bolup barýar. Sapara bilen eden çykyşymyzda aýtdyk şo taýda biz indi ýeke-ýekeden biziň adamlarymyzy ol ýağdan gyl soğran ýalyp halta geýdip tak akydip soğraga çekip horlap gynap ýörmäňde biz hemmemiz ine guruju mejlis bolup barýar, ýyzymyzdan samalýot ugrady. Hemmemiz barýar diýip aýdyldy. Hani bir ay bolup barýar. Eger şol hökümet diýilýän jenaýetkar topar o bizden gorkmaýan bolsa, biz bilen gözümüze seyredip gürleşmäge kaýyl bolsa biz barýar. Ýöne şonu etmediler. Diýmek, eger olar çağırmaýan bolsa biz özümüz barmaly. Toprak biziňki, döwletiň, halkyňky. Biz kimden gorkmaly? Bir toprak özüp häkimeti basyp alan bagyşlan bol deýuslary biz tabiň bolmaly. Aýdym şonu. Näme üçin bütün Türkmen dünýäň 4 küncünde sergezarlyk edip ýaşamaly. Öz çağasyny eklemek üçin. Ya ola bolsa halkyň baýlygynyň hasabyny enip meslegine çydaman halkyň depesini şanyp da oturýar. Aç halkyň depesini. Ene şonu soňky adam hökmüne aýtdyk çağırın. Ya samalýot uğradın biz barýar, tutayda galjagymyz ýok. Ählisi barýar. Ya bu adamlar şu ýola düşenler öz halkyny, döwletini, milletini halas etmek üçin. Şoň üstü bilen öz maşgalatyny, öz çağalaryny, öz nesilleriniň gelejegini öpçün etmek üçin şu ýola çykdyrar. Halas etmeli döwleti, milleti, ýurdy. Bize üýtgeşip arzum ýok. Ya şu adamlaryň içinde haýsy biri men prezident boljak diýdim, ya haýsy biri men halkyň depesinde Gurban Gulyň ornuny oturup şanyp döwjek diýdim. Emme maksatnamelerimiz aýan, goýulgudyr, halk okap görüp bilýär islan wagty. Hadynada söz üçin açyldy. Hemme döredilen ýanky gurulmalarymyz din halkyň hyzmatynda bolmaly. Halk döwletiň eýesi. Ine şol pikiri öz sözü bilen Saparaga diýip size düşündirip berdi. Hana döwletimiz ya hana halkymyz hana da şol döwleti basyp alan jenaýetkar topar. Bundan aňyrda çekip çydarlyk ýagdaý ýok. Biz daşyndan oturup indi meseleni çözüp bilemdi. Biz zatlar ozalan bilýär, halka düşünürip oturýar. Näçe ýyl bäri. Siz şu taýda sergezan bolup ýaşanyňyz bilen, o döwletden bu döwlete göçýäniňiz bilen, bir döwletde $50 ýa $100 artykmaş gazananyňyz bilen siz situasiýany ýa durmuşy halas edip bilmeýäňiz ýurda aslyny. Ta saglygyňyz oturýança ylgarsyňyz elbetde ýygyňyz akyra kömek etmek duýgusy hemme kişide bar, çağalary ýygyna galy. Ýöne näçe wagtda çekjek siziň bir saglyk ýagdaýyňyz? Näçe adam ýykylyp maýrylyp galy şu agar işte. Näçe hany ýanky özge toprakda gözüni ýumdy. Indi hiç kimde de pasportdam ýok, viza da ýok. Ýani 3 aýdan soň hemmemiz halky gözüňde tutup aýdýar. Ine bir kanun.
hiç bir döwlete de kabul edilmeýär. Hiç bir döwletem sizi plan döwletiň raýaty diýerdir. Grazdanyny ýöm hazat etmeýär. Sen pasportyňyzy möhürleti gutaran adam bolýar o döwletiň emesem däl. Wekilem däl. Şonuň üçin inni aýgytly hereket etmeň wagty ýetdi. Şonam ediler. Ýöne bir zat ustaýdy göz öňüne tutun. Saparagan aýdanny halka ýüzlen şu zatlar bir etmeli diýip aýtdy. Şuna çağırış etdi. Inni edilmek üçin şu zatlary müň öňünden edilmeli bir topar işler bar, ýoly goýulmaly. Taktik taýdan, strategik taýdan halky ýurdun içinde, ýurdun daşyny barlyşykly görese çağırmaly, etmeli işleri, orlukları bir topary bilýär ýurdun içinde näkiler, ýurdun daşyny näkiler. Inni şolary anyk teklip etmeli, näme etmek barada. Onu biz hökmen ekrana çıkıp aýtmalylar, ekranyň ýeňsesinden edilmeli işler bar. Ýöne barlyşykly görese başlandy. Bular pikir etdi, bir ay geçer, ýarym ay geçer. Bularyň ýadyndan çykar, keminesini aldyk beýleklerine malar. Pan göreli, alýan bolsaňyz. Aýyň 31-ni, şu aýyň 31-ni Amerikada Türkiýanyň elçixanasynyň öňünde ýörüte miting geçirecek. Merdan Muhammedov akbaryna başlan. Hany göreli. Ondan Türkiýe hökümeti näme jogap berýär? Näme üçin beýdip biýigidi ýetirmekdiler? Näme üçin bular ýa-ni hakimeti basyp alan diktator bilen bular gujoklaşyp ýörler? Göreşende hemme taraply, siýasy göreşem, beýleki göreşem. Inni öňde. Bu zatlara inni gaty üns bermeli bar Türkiýe hökümeti. Bu öňki edeller geçenem bolsa, bu jenaýet geçmeýär. Men şonu aýtaýyn. Galan zadyň hormatly ýurtdaşlar, mümkin kadar beýleki gepleşiklerde, dörli situasiýada, dörli adamlar bilen bilelikdemi, ýekelikdemi mezlihin kararlaryny bir topar entek işlenilmeli zat bar. Ýöne bizim hemmemiziň ümidimiz bir tarapy watana tarap bolmaly, biz watana dolanmaly. Ene. Vesselam gurrun tamam başa bärde gep ýok. Çağıryan bolsalar, şolary ýene bir gezek gözlenýär şutaýdan. Hany samalýoda urasylar biz barýar. Ýok, uratman oturarlarym bolsa biz özümüz barýar. Ýoluny tapar, ähli ýollar bekler, belki biz üçin açyljak ýollarym bardyr. Gözleýän adam elmeden tapar. Bolýa wagtyňyzy alyp oturmaýyn, sag bolun, saglykda görüşelim ýurtdaşlar. Hemmäňiziň öňünde sag.